Bağtımın öňüne gurup böwedi. Söýgümide garşy boldum aşkalaň. Taňa rowa görüp ödüge ýigidi. Söýgümide garşy boldum aşkalaň. Kaýıl bolup şum ýadylan kysmata. Durmuşyma awy zäher gatda. Ömür waky goýup gaýgy hasrata. Söýgümide garşy boldum aşkalaň. Aňymdan giden ok, sen hyýalymda. Seni görýän dowýan günüm aýymda. Adastyryp bagta barýan ýolumda. Söýgümide garşy boldum aşkalaň.